106-njy jelese, 95-nji ýyldan. Üçlenji jelese ahlagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seýidina seýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, asylky adamda ahlak bolmaklyk şert. Ahlak bilmeklik aýra bir zat, ahlak bolmaklyk bir aýra bir zat. Eý şu wagt namaz bilmeklik aýra bir zat, namaz okymak başga bir zat. Köp adamlar namaz bilýär, emma namaz okymýar. Köp adam hem bar, ahlak näme, haýsy ahlak gawy, näme etseň gawy, şony bilýär, emma ahlakly bolmaklyk şert. Elbetde adam bir zady etjek bolýança bilmeli bolar. Öňde bir alyma biri biehtirami edipdir, başga bir alymyň biri. Osam ol alym oňa ýüzlenip aýdypdyr, seň ahlagyň ýok diýipdir diýýär. Osam ol alym-da gidipdir öýden tamam şu ahlagy kitaplardan tamam şu mesail ahlagylary ýygnap, ýygnap, ýygnap bir kitap ýazyp şoňa iberipdir, sen maňa ahlagyň ýok diýip aýtýarsyň, ine şu ahlak şu diýipdir. Oňa-da jogabyny ýazypdyr, men seň ahlak bileňak diýip aýdamak diýipdir. Sen ahlagyň ýok diýip aýtdym men diýipdir. Ahlak bilmeklik aýra bir zat. Ahlakly bolmaklyk musulman doganym, ony nämede görkezmeli? Amalda görkezmeklik gerek. Mariful Kuran jildi ses sefeý dibis dibis şişinde mufti Muhammed Şefi rahmetullahi aleý ştada bir rowaýat getirýär ahlakly bolmaklyk hakynda. Allam Beýheki rahmetullahi aleý öz tefsirinde bir ajib dastan nagl edipdir. Ahlakly bolmaklyk hakynda. Hazreti Ali ibn Huseýn, Hazreti Ali, Hazreti Huseýniň ogly bar. Hazreti Imam Huseýn radıyallahu anh ogly bar. Hazreti Ali. Ali ibn Huseýn radıyallahu anhu bu bir gün dehet kylyp oturan. O zamanda gul, gyrnak, keniz zatlar barmyşdy. Bu wagtda da fikir etmeliler de şu kenizlik Golamy, berdegini yslam getiremika yslamda? Yslam dini azady ki yslam gelipdir. Hem ynsanlary Hudaýa ýetirmeden üçin bir gulam näme işleýär, keniz näme işleýär? Keniz, gulam, berdegi yslamyň döreden zat däl, awaldan barmyşdy o. Ýöne din yslam gelipdir, şeriat yslam gelipdir, bir tertip gurupdyr arada, ýuwaş-ýuwaşdan şu gulamy diýen zat aradan ýitip gitdi. O şonda şu günde görýän, gulam berdegi diýen zat şu wagt ýok. Biri-birini öldürse azat etmeliden, ýene bir zat etse azat etmeliden, zahar zereki azat etmeliden, nagadar teşwik, tergipler beripdir Pygamber aleyhissalatu şu berdegin bar, rişeni üzmeden çynym. Ony haýsy üzüpdirler. O ştada Hazreti Ali ibn Huseýn radıyallahu anhu kenizi ýaňkyň dehet kylmazyndan çynym eline suw guýup duran. Kündügi bilen birden-de kündük gaçakanam, suw dökülakanam ymamyň üstüni şo durşuna çyg edipdir, suw edip goýberipdir. We her kimde bolsa şeýle bolsa gahar geljek, adamzat her kimde gahar gelýär. Gahar diýen zat her bir ynsanda bolýan zat, ýöne şu Allah Taalanyň Kuranda öten agşamky aýdan aýatymyzda wal kaziminel gaýz gaharyny ýuwutýarlar diýýär. Onam ýaňkyň elinden kündügi gaçyp, döwülip, Suw diýýär, ymamyň üstüne şuny serpip goýberdi diýýär. Onsoň ymam ýaňka bir ýüzi-gözi aw-taw gaharlanypdyr, ýaňky keniz ýöne alyma mişdik. Kurandan zatdan kelle çykaryp, şu ymamyň gahary gelýänini aňlap, bir agyz aýtdy diýdi, Wal käziminel gaýz diýdi. Allah Tagalanyň Hudaýdan gorkýan bendeleri gaharyny ýuwutýan adamlar diýdi. O hem ýaňky durupdyr-ha. Gaharyny ýuwutýarlar, gaharyny ýuwdupdyr. O kendi sewre ökdemişik ýöne. Wal afina anin nas. Adamlary afw etýärler bir narahat ýeten. Ony hem maf etdim diýipdir diýýär. Ona ýene de ýene okypdyr aýatyny. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah nikukarlary gawy görýär diýipdir. Hop bolýar, bar sen gidiber azat sen diýipdir diýýär. Duran ýerine öz azadysynyň Biltini nirden alypdyr? Kurandan alypdyr. Gaharyny ýuwutýarlar, gaharymy ýuwutdym diýipdir. Bolýar, zat diýmepdir. Wal afina anin nas, afw etýärler, ony sen maaf sen diýipdir. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah nikukarlary gawy görýär, bolýar. Sen azat diýipdir, ýaňkyny azat edip goýberipdir. Ýani o-da ahlagyň şygadar mertebesi bar. Ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala elam etjek diýýär. Ki Allah tarapyndan elam boljak, her kimiň Allahda haky bolsa tursun gelsin. Adamyň Allada haky bolmaly. Näce bolarka? Her kim Allada haky bolsa tursun gelsin, şonda bir topar adamlar turjaklar. Şol adamlar näjür adamlar? Ony-muny maaf eden adamlar diýip. Saňa zulum edipdirler, saňa kemçilik edipdirler, seň hakyňy iýipdirler, seni ýamanlapdyrlar, sen şolary maaf etseň, sen güýäki näme? Sen Allatagaladan hakdar adam bolýarsyň. Şon saňa bir zulum edende şuny afu etmeseň, ertir kyýamat gün sen sen hakyňy alýarsyň şondan. Sogabyň şondan sen almalydan, şoň dereje sogaplaryndan almaly, şo hakyň bar-da sen şundan. Eger ehýanan oň sogaby tökenem bolsa-da, biz ýaly günäkäriň günäsinden oňusyny ýüklejekler. Hak hetmin alynjak. Emma eger Hudaý üçin maaf etsek, Allah teberek we taala biz hakdar bolýas. Hem Allah taala biziň derejämizi oke hakyňy aljak, emma Allah taala näçe barabar edip berjegi belli däl. Otam şo taýdan bir-birini maaf etmeklik haýsy bir kemçiliklerde şyga çyndan bir ahlak diýilýär musulman dogan. Öz oglan-uşagyň-da hakynda şeýle. Onsoň oglan-uşagyň ýalňyşypdyr-da. Şoňa zor ýüz-gözüň aw-taw edip bermeli-dä. Bir gahar gelýär, gahar gelýärdiň. O bir edep etmeli bolýar, haýkyrmaly bolýar, aýdyp diýmeli bolýar, aýal bilen-de şeýle. O bir-iki üç gün kepleşmegiň etýär görseň. Zendegi oňa-da zährim bor, muňa-da zährim bor. Bir adam kep gürrüň düşmeýän näde, türkmenleň aýtmyşy bilen käse ýuwanda gapçanak ýuwanda birine çakyşýar-da şeýdämi? O hemme bile ýaşap ýazyr, şu käse ekmek hemme bileje şuda. Hanym adaşydan onýan bilen bolýan gürrüňde bar. Şu birbirini maaf etmeli. Afu etmeli. Ara şey beýle şey gürrüň bolanda şony yz ýanyndan bar şony uzaga çekdirmelilerden. Pygamber sallam aýdypdyr, Men serrehu en ýeşrefe lehul bunýan. Her kim gawarýan bolsa, ki ertir kyýamat güni jennetiň ulakan Sagtymallaryna ýaşamaklygy, we turfa'u lehu derejat, dünýede ahyretde şonuň derejelerini göge galdyrmaklygyny isleýän bolsa, felýa'fu ammen zalemehu. Şol adam afw etsin, ol adamdan ki şoňa zulm etýär. Ýagşylyga ýagşylyk her kiminiň işidir. Ýamanlyga ýagşylyk kimiň işi? Är kişiniň işidir. Pygamberimiziň aýdan kemini gadym türkmen ulamalarymyz şuny nakl edip çykarypdyrlar. Felýa'fu ammen zaleme. Her kim saňa zulm etse, şony maaf etmeklik. We yu'ti men haramehu, bir saňa beren hak, bermeli hakyň bar. Sen şony almalyň bar. Şu bermeýäne bermeklik, we yesil men kata'ahu, we senden gelmeýär, seň öýüňe gelenak, dogan gardaşyň bolup gelenak, sen şoňa barmaklygyň, şi Allah tebarek we taalaň ýanynda ulakan bir jennetde sagtymallar we köp ynsanyň derejesiniň galmaklygyna sebäp boljak zat näme musulman? Sada şi ahlagyň gürrüňi. Onam şol ýöne indi ýaňky ýagşylyga ýamanlyk etmeli, ýagşy. Ýagşylyga ýagşylyk her kimiň işi. Ýamanlyga ýagşylygy Allah Taala Kuranda syrahadan getiripdir. Idfa billeti hiye ahsanu es-seyyi'ete idfa bil def et, gaýtar. Ahsanu Ýani gawul telekeligi idfa billeti ahsanu seýýete. Gawulyk bilen telekeçiligi gaýtar diýip. Ýani saňa bir telekeçilik etýä, sen şoňa hattel imkan gawulyk et. Gawulyk bilen näme et sen şony def et diýip. O zaman näme bolar? Eger şu telekeligi gawulyk bilen gaýtaryp bolsa, Fe izellezî beýneke we beýnehu adawetun, siziň araňyzda duşmany bar, ke'ennehu weliýun hamim. Dost-a bolmaz, ýöne dost ýalak bolar diýipdir Allah Taala. Hop şu taýda biz säý etmeli iş berhortlarda biz bilen jamaada hulasa famillarda ýalňyş biz bilen berhort etýänler bar. Onam şo bilen bizde näme etmeli? Şo bilen gawulyk bilen şony aýyrjak bolmaly. Hoş ahlagy bilen şony aýyrjak bolmak musulman dogan. Onsoň şu taýdan ýene hadysda gelýär, Pygamber Hudaý aleyhisselam, Sil men kataka kata'aka wa'fu ammen zalamak we ahsin ila men asaa ileýk. Her kim saňa gelmese sen bar, her kim saňa zulm etse sen şony maaf et we her kim saňa telekeçilik etse sen şoňa gawulyk et diýipdir. Hesap et şuny nagadar bir Kyn zat-da, şu diliňden aňsatsaň. Biri saňa beren, sen şoňa bermeli. O saňa ýamanlyk etýär, sen oňa ýagşylyk etmeli. Ymam Azim rahmetullahi aleýhe bir bazarda bir adam najur suratyny biehtiram edipdir. Gaty biehtiram edipdir. Ymam Azim rahmetullahi hiç keplemedi diýýär. Ondan sonra öýüne barypdyr. Ymam Azim rahmetullahi aleýh hulasa bir barja puluny doldurypjyk bir gabyň içine Ýaňkyň eltipdi öýüne diý özi berdi saňa hedýe şi diýipdir. Humuda ak gök ýaň bazarda söwen adam da. Näme etdiň bolýar diýipdir. Onda sen ýa maňa sogaplaňy berdiň. Men-de saňa diýipdir puluny berýän diýipdir. Sen ala diýipdir. O zaman şondan toba edip sen meni bagyşla diýip Imam Azam Hamdani sonra şägirtlerinden boldy şo diýip. Ýani hoş ahlagy bilen näme etseň bolýar? Öten agşam Pygamberimiz aýdan hadysy näme boldy? Men geň galýan, ol bir adam eken näme diýip puly bilen gulam zatlary satyn alýar. Şol adam näme diýip hoş ahlagy bilen azat adamlar satyn almaýar diýdi. Ondan şu taýda musulman dogan şu hoş ahlagyýa yslamda beter bir kän tabşyryk. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Pygamber sallallahu aýdypdyr we de Ene zaimun bi beýtin fi rabadil jenne. Men zamyn diýipdir. Ol bir adama, Jennetiň gapdalyndan bir öý, limen terekel mira, jedeli terk etse, we in kâne muhikkan. Hak şo bilen, jedeleşip dur bir adam size. Hak şo bilen bola-bola ýene näme etýär? Jedeli terk etýän adama, Jennetiň Gapdalyndan men bir öý şoňa zamyn diýipdir. We bi beýtin fi wasatil jenne, men jennetden bir öý orta arasyndan zamyn, ol bir adama ki, limen terekel kezib we in kâne mazihan. Käwagt adam aldaýan ýalana şoh edip alýar, soňra aýtýarsyň. Şu bilip şohylaşyp-da ýalan aldamaklygy terk etsek, Pygamber sallam aýdypdyr ki, men saňa jennetiň ortasyndan bir öýe men zamyn diýip aýtdy. We bi beýtin fi a'lal jenne ýöne bir öýe-de jennetiň iň ki beýik, gymatly ýerinden men zamyn kim üçin? Limen hassana hulukahu. Ahlagyny dogruldan adamlar üçin diýdi. Hemmesinde göwnde näme boldy? Ahlak boldy. Jedel, jedelleşýärin bir zadyň üstüne sen Hulasa bir gürseň gürrüň, hak nahakyň üstüne gürrüň edip dursuň. Onsoň şo taýda sen hakly sen bilen özi. Hakyňdan geçýärsiň. Jennetiň gapdalyndan bir öý, orta arasyndan öý kimiňki boldy? Ol bir adam eke näme? Şohylaşypdy ýalan aldamaýar. Şohylaşypda ýalan aldamaýar. We jennetiň iňki depesinden öý kimiňki boldy? Ol bir adam eke öz ahlagyny gowulandyrsa. Ýöne bir gürrüň bar musulmanda o da şi. Limen terekel mira, jedeli terk etýär. We in kana muhikkan, hakdar-da bolsa. Indi şu taýda musulmanlaryň iki gürrüň bar. Bir hak bolýar, meni seniň hakymyz. Öz hakyňdan geçmeklik beter gawy zat. Öz hakyňdan geçmeklik. Haçana çenli hakyňdan geçmeli? Ol bir wagt eke şol tarap sen hakyňdan geçmeklik bilen başga bir adamyň hakyny iýjek bolmasyn ýöne. Düşündirip bilýärmi aýtýan? Sen bir adam bolýar sen, şonda hakyň bar. O sen şuny geçeniň bilen berilmän nu, hulasa alyp kän bir zat, geçseň beter gowy zat. Ýo ýöne birsi adamlar bar, şundan fakat iş hakyme. Ýaman öwrenipdir. Onam şu türkmenler diýär, haky almak da farz, haky bermek de farz da. Haky bermeli zaten, hetmin bermeli biz haky bermeli. Emma haky almak-da bir ýerde farz bolýar musulman dogan. Haçan? Wagty ki görýäň wagyn bir syry adamlar bar, ki sen şuňa ruw berseň, sen şuňa ýol açsaň ýene biriniň başyna kula goýjak. Ol adamny hem jamada tanytmaklyk gerek, hem şol adamdan hakyňy almaly, ta ki başga bir adamda başyna näme? Kula goýmasyn. Ýene bir gürrüň bolýar. Bir syry gürrüň ne bolýar? Şerigatyň gürrüňi bolýar. Seň gürrüňiň däl. Seň şahsy meseläň däl. Sen şu tada oklaşmaly bolýarsyň, bu tada behiç oňa geçmeli diýen gürrüň ýok. Öz hakyňdan geç. Emma şerigatyň hakyndan geçmeli diýen gürrüň ýok. Wagtyky bir däne musulman bir ogurlyk edipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda. Muň ogurlykda sabyt bolýar. Onsoň şonda muň elini kesme bolýar dan. Medeniýet dolypdyr. Hatda nesap bar, palança barsa, şuň elini kesmeli. O muň elini kesme bolýar. Indi bir musulman adam elini kesmeli. Sen hesap et, eýni ýolma taýfadan bir adam ogurlyga tutupdyrlar. Indi şoň elini kesmeli. Nagadar biabraýçylyk ýolma taýfa, nagadar biabraýçylyk şol adamyň özünde dogandaşynyň arasynda. Elini kesipdirler. O da pygamberiň wagtynda. Şondan sahabalar näme etjegini bilmän näme etmeli? Näme etmeli? Oň şu pygambere aýdaýly, hoşahlak adam-da, mähriban adam. O da pygamber näme diýdi? Selmen katak. Senden bir üste sen şoňa wesl bol. Wa'fu ammen zalamak saňa zulm etse, sen şony maaf et. Saňa bir mehrum etse sen şoňa ber. Şu kadar ahlagy tabşyryp duran pygamber. We inneke le ala hulukin azim gelen syfatly pygamberimiz we de şada näme berhord etdi. O hem nahaýatyn kim aýtmady muňa? Pygambere baryp aýtmaly, ýa Resulullah şuny maaf et. Şuny elini kesme sen. Şondan Hazreti Zeyd radıyallahu anhu Muhibbun Nebi pygamberiň muhabbeti diýerlemiş. Pygamber şol ýerde ogullygy ki ogullyk diýende soň aýyrdy, beter gowurarmyş şony. Onam şonda şoň ahyr şony ara saldy diýip, sen barda aýdaga sen bar aýt, ýa Resulullah sen şuny maaf et. Şondan baryp pygamber bir homrak bol ýa Resulullah şeýle şeýle sen şi ogurlyk etdir falan musulman falan taýfadan başga töwerekden adamlar maňa iberdiler. Sen şuny maaf etseň diýipdir. Elini kesmeseň. Pygamber küle reňgi üýtgedi diýýär. Sen Allanyň goýan düzgünine gelip syparyş etýäň diýip. Allatalaň hududy bar, gawanyny bar. Sen gelip Hudaýtalaň etmeli diýip duran zadyny maňa etmeli däl diýip aýtýaň. Derrew pygamber menbere münüp durarsyň. Eger Fatyma Muhammediň gyzy bolsa diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Eger Fatyma Muhammediň de gyzy bolsa, aleyhissalatu vesselam, men elini keserin diýipdir. Ýene wede öz hakyndan geçmeli. Emma şerigatyň hakyndan bi hiç onman geçmeli däl. Geçmeli däl diýende taýaklaşmaly diýen gürrüňde ýok ýöne. Hetdil imkan şol gawulyk bilen näme etme şol haky bar musulman dogan öz ýerinde oturtmaklyk gerek. Ýene Pygamber sallam aýtýar, Men laqiya ahahul muslim. Her kim öz musulman doganyna sataşýar. Bima yuhibbuhullah, Allaň gawy görýän ahlagy bilen, Esselamu aleýkum, we aleýkum esselam. Hudaýyň söýýän ýagdaýlary bilen öz musulman dogany bilen sataşýar. Liyesurrahu, ki şol adam musulman dogan men hoş edeýin diýip, şo hoş ahlagy bilen Sarrahullahu azza we jelle ýewmel Allah Taala şony ertir kyýamat günü näme eder diýip. Ertir Allah Taala şony kyýamat günü hoş eder diýip. Oňa taýdan şi öz sogap diýerler fakat namaz de, ýa fakat arada de, ýa fakat telawat de 24 sagadyň içinde ertir kyýamat günü şi ämallarymyzyň içinde iňki hemmesinden beter agramlyrak näme boljak? Biziň hoş ahlagymyz boljak. Bu behtini hoş ahlak kim boldy? Ol adamy ki öz zenan oglan uşagy bilen öz hanabadasy bilen näme etsin? Mähriban bolsun, ýumşak bolsun inşallah. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.